Ermenistanda Orset'in harba bazasynyň golaýyna tutuş bir ermeni maşgalasyny gyrmakda guman edilýän Ors esgeriniň sud prosesinde sud edilýän ýeriň üýtgedilmegi baradaky haýyş reddedilenden soň ara kesme elan edildi. Aklawçylar prosesiň 30 gün ýyda süýşürilmegini soradylar. Onu ýaşly Ors esgeri Valeri Permyakov şu ýylyň ýanwarynda Demirady Gunwatar Ermenistanda ýaşaýan avestisiýanlaryň maşgalasynyň hemmesine, äraýalyň özüni hem maşgalanyň 5 sany beýleki agzalaryny şol sanda 6 aýlyk bäwejigi hem atyp öldürenlikde günälenýär. Pakistanlı polisiýa ofitserleri jinayet derňewleri proseduralar barada 14 gün dowam eden türgenleşik kurslaryny tamamladylar. Bu Haýber Puhtunhwa welaýatynda döwrewap derňew usullary boýunça türgenleşikleri tamamlan denan ofitserleriň ikinji tapgyrdyr. Bu türgenleşik çärelerinden geçen ýyl 42 sany denan ofitser geçdi. Siz Azatlyk radiosynyň şuň täzelikleri bilen tanyş boldyňyz.